Salam Atawatan TV kanalının mehriban dinleyijileri. Hormatly dinleyijilerimiz, men size bugün hukuk ilimläriniň doktory Dowran Urazgylyjewiň emeli aň ýa-da emeli intellekti sebäpli işden çykarmalary başlady adly makalasyny ýetirmek isleýän. Şu gün The Wall Street Journal neşrine habarlaryň birini uly kompaniýalaryň üstündäki ýyly işgärlerini azalçykdygy ýazylýar. Bu olaryň arasynda emeli aň sebäpli işden çykarmalary barada hem aýdylýar. Käbir temalar totuguş ýaly gaýtylap durýandyr. Elbetde tema şol bolsa hem berilýän maglumat başga. Olaryň biri hem emeli aň. Emeli aň hem edil pyçak ýaly. Alma kesseň vitamin, jenaýat etseň netijesini özüňiz bilýäňiz. Şol sebäpli emeli aňy hem ulanmagy başarmaly. Emma diňe ulanmak däl. Sebäbi ady üstünde emeli aň köp zady öz edýär. Diýmek, emeli aňy ulanmak iPhone 18 Pro Max'ma ýaly diňe lifte surata düşmek üçin işe yaramaly däl. Emeli aňy ulanyp dörüji tarapda bolmaly. Eýsem, näme diýjek bolýan? Geljek barada azajyk pikir edip görelim. Köpleri bu bolup biläjek ýagdaýlar yaraman biler. Emma görnüşine göre ýakyn geljek şeýle boljak. İlkinji nowbatda emeli aň bilen edip bolýan işgärleri işte saklamak zerurlygy aradan aýrylar. Oşol işgärleri işden çykarlar. Emma emeli aň hem işletmek gerek. Ýagny diýeli 20 işgär işden çykardyň. Bu ol işleri emeli aň etdirjek. Emma emeli aňy nädip dolandyrjak? Emeli aň ulanyp, oňa işler etdirip bilen işgärler ilkinji işini ýitirenler bolmaz. Ol işgärler intek gerek bolar. Ýagny emeli aň ulananlar, emeli aňy sarp edenler däl. Ilkinji nowbatda öwrenilmez zat emeli aňy sarp edenden çykyp emeli aňy ulanan bolmak. Eýsem näçämiz emeli aňy bilip sarp edýäris. Emma esasy maksat emeli aňy döreden boljak bolmaly. Emeli aňy döredenler 3 topara aýryp bolar. Maýadarlar, pikir öňürjüler, pikiri durmuşa geçirýänler. Elbetde maýadar bolmak hemme başardyp durmasa gerek. Emma esasy zat pikiri öňürmek. Steve Jobs pikiri öňürýär. Ol, men şeýle telefon arzu edýärin diýe. Bu onuň bolmalysyny aýdýar. Injenerler bolsa bu telefony taslaýarlar. Hemme kişi Steve Jobs bolman biler. Belki, emma pikiri durmuşa geçirýän bolup bilersiňiz. Elbetde dünýäniň ýüzi diň injenerden ibaret bolmaly diýen zat ýok. Ine şol sebäpli emeli aň ulanýanlardan bolalyň diýip aýtdym. Unutmalyň, emeli aňy hem birleri öwredýär.